Yüzünü hatta kaplanlarım eğmendiryen bir it var. Olum Türkmen alabayı. Bu ýa-da canlar. Bir wagtlar çopanlaryň ýoldaşy bolup, mal garany şagyl möjeklerden gorapdyr. Alabay dünýäde iň uly, iň hoply, iň güýçlü, iň bir çydamly hemde wepalitleriň biri. Sürkü şeýlemek oň üçin çöpde oýnaýaly. Alabay itleriň iň gadymy tohumlarynyň biri hataplanýar. Alymlar ol takbilen 3-6 000 ýyl mundan öň peýda bolupdyr diýip saklaýarlar. Topuluny öz garşysynda durany amany getirse-de alabay birinji nowatda goraksy. Ol beýle gitler ýaly näme buýursaň ylgap edýänlerden, ýa-da taýakdan soň getirýänlerden ne? Hemme işi ilki öz seljerwedýär. Alabay gaty namysaň, ol kemdilme çydamaýar. Oňa özüň fiiletmek üçin ilki özüň fiileşikli bolmaly. Alabaylaryň boyu 2 metr, agram bolsa 125 kilogram çelli ýetip bilýär. Aty